Aşgabadyň Mahmyt Kaşgary köçesiniň ugrunda ýerleşýän hususy eýeçilikdäki ýaşaýyş jaýlaryna sepleşip gurlan goşmaça otaglar, garažlar we ammarlar ýumruldy diýip Hronika Türkmenistan neşiri habar berýär. Neşiriň 8-nji ýanwarda beren maglumatyna görä ýyl içinde pristroýkalar diýilip adlandyrylýan bu otaglary ýykmak çäresine mundan ortaça 2 ay ozal başlandy. Bu otaglaryň ýykylmagy şäher içi gatnaýan ulaglar üçin niýetlenen avtoduralganyň giňeldilmegi bilen baglanyşykly. Bu ýerde şäher awtobuslar başga Awdany, Gökdepe, Änewe we Beherdene gidýän taksiler we marşrutkalar hem ýerleşýär diýilip habarda bellenilýär. Aýdylmagyna görä mundan öň şu sebäpler bilen bu köçede ýaşaýyş jaýlary hem ýykyldy. Şonu ýaşaýjylaryň aglabasy jaý bilen üpçün edildi. Häzirki wagt adamlarda pristroýkalary gurmak boýunça resmi namalaryň bardygyna garamazdan olara kompensasiýa berilmedi diýilip habarda aýdylýar. Aşgabadyň Bagtyarlyk etrawyna deýişli 30-njy mikroraýondaky Mahmyt Kaşgary köçesinde we onuň gün ortasynda ýerleşýän bir näçe kiçik köçelerde goşmaça otaglary ýykmak çäresiniň amala aşyrylandygyny Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri hem tasdiklaýar. Bu ýerdäki jaýlaryň aglabasy 2 gatly jaýlar bolup, käbirleri 3 ýa-da 4 gatly jaýlardyr. Ýykylan pristroýkalaryň aglabasynyň guruluşy zirdiwilleri äkidilipdir. Ýöne käbir ýerlerde üýşüp duran ziwiller hem bar. Şeýle-de otag ýykylan jaýlaryň deň ýarysynyň diýen ýaly daşky diwary, suwagy suwolmandyr. Şol diwarlar betgelşik bolup, garalyp dur diýip habarçy 9-njy ýanwarda gurrun berdi. Türkmenistanda ýaşaýyş jaýlaryna sepleşdirilip gurulan goşmaça otaglary ýumurmak çäresi indi 5 ýyla golay wagt bäri dowam edýär. Türkmen häkimetleri tarapyndan bir kanun gurulandygy sebäpli diýilip, paýtagtda we ýurdun käbir welaýatlarynda şol sanda Balkanabad we Türkmenabad şäherlerinde pristroýkalaryň müňlerçesi ýumruldy. Azatlyň habarçylar bilen töhfetde şolýan emlak eýeleriniň aglabasy goşmaça guruluşyklar üçin özleriniň ençeme ýyllap resmi salgyt we jaý tölegini töläp gelendiklerini gurrun berýärler. Biziň maşgalamyz ulalyp başlanandan soň garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda etrap häkimligine arza ýazdyk. Şonu bize umumy ululugy 12-16 kvadrat metr meýdana barabar bolan otaglary gurmaga ruhsat berdiler. Şondan bäri biz goşmaça otaglar üçin jaý töleglerimizi ýygyderli töläp gelýärdik. Ýöne mundan 4 ýyl öň şol tölegleri almagy besetdiler diýip 30-njy mikroraýonda pristroýkasy ýykylan ýaşaýjylaryň biri Azatlygyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdi. Ýaşaýjy öz 2 otagly jaýynyň umumy tutýan meýdanynyň 28 kvadrat metre barabardygyny aýdyp, türmede de adam başyna 4 kvadrat metr meýdan berilýändigine, ýöne öz maşgala agdalarynyň her birine şonça-da ýetmeýändigini belledi. Biziň kömek sorap ýadan ardalarymyza häkimligiň işgärleri siz garaşyň umuman şu ýerdäki ýaşaýyş jaýlary şäheri awadanlaşdyrmak programmasynyň çäginde uzağa gitse 3-4 ýylyň dowamında ýykyljak. Şonu belkem bagtyňyz çüp size ulurak jaý beriler diýip jogap berdiler diýip ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda hereket edýän kanunçylyga laýyklykda raýatlary berilýän ýaşaýyş jaýynyň ölçügi her adam başyna 12,4 metrden ýa-da bir otagly ýaşaýyş jaýyndan az bolmaly däldir. Bu barada Türkmenistanyň ýaşaýyş jaý kodeksi hakyndaky kanunynyň 70-nji maddasynda bellenilýär.